Türkmenistanda täze okuw ýyly başlady. Klasslarda okuwçylardan maska takynmak talap edilýär. Türkmenistanyň mekdeplerine we ýokary okuw jaýlaryna 2022-2023 täze okuw ýyly başlady. Klasslarda okuwçylardan maska takynmak talap edilýär. Resmiýetiň ýapyk binalardaky maska talaby kiçi ýaşly käbir okuwçylar üçin howa ýetmezçiligine ýol açýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Mar welaýatynyň habar berdi. Şu gün 1 sentýabr mekdeplerde we beýleki okuw jaýlaryna sapaklar başlady. Bu ýyl mektep okuwçylarynyň sapaklary doly 45 minut okudylýar. Klasslarda okuwçylardan maskaly oturmaklyk talap edilýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Mardan habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti 2 ýyl mundan ozal koronavirus pandemiýasy bilen baglykda maska talabyny girdi we Tomsun başlaryna bu talapdyň köpçüliklerin transport serişçilerini we ýapyk jemgyýetçilik binalaryna degişledildi. Habarçynyň maglumatyna görä, sınıp otoglaryna okuwçylardan maska takynmagyň talap edilmegi kiçi ýaşly çağalar üçin käbir oňaýsızlyklary, şol sany olaryň saglyk ýagdaýlary bilen bagly käbir töwekkülçilikleri döredýär. Mar welaýatynyň Bayramaly şäherindäki 2-nji orta mektebine okuw ilkinji gezek baran 6 ýaşly çağalaryň arasyna howa ýetmän, huşuny ýitirenler boldy. Lokman çağıryldy diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden habar berdi. Marly enatalar orta mekdepleriň töweregine 100 maskalarynyň satylýanyny aýdýarlar. Bizim çağamyzda maska satyn aldyk. Klasslaryň penjeresi açylmaýar. Klasslaryň gapylaryny ýapyp okuwçylary mektebe we klassa öwrenişdirýärler. Klasslarda hiç ýeri sowadyjy enjam kondisioner bolmansoň klasslar gaty dymyk we ysy hissesine çağalar 100 maskaly oturmaly. Onsuzam howa ýok. Bu hem üstüne boldy diýip Marly enataryň biri gurrun berdi we ödüniň ilkinji gezek mektebiň gapysynyň ýeren kiçi ýaşly çağasynyň sapakda çaşanlygyny sözüne goşdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan enatalaryň sözlerine görä mektepde başga-da huşuny ýitiren çağalar boldy. Çağamyň huşu giden soň mugallimler onuň 100 maskasyny aýryp ýüzüne suw çalyp huşuny getirdiler diýip Marly ýaşaýjy gurrun berdi. Mektep mugallimleri sapagyň dowamynda penjereleri ýapyk saklamak talabynyň mektep müdiri tarapyndan buyruk berilenini aýdyp geçen ýyl klasslarda bar bolan kondisionerleriň hem bu ýyl sökülip aýrylanyny aýdýarlar. Indi sowadyjy enjamlar bahanalap ýene-de pul toplarlar diýip Marly mugallim şikayet etdi. İlkinji gezek orta mektebe gadam basan körpeleriň enatalary bu möhüm sene özleriniň arzu edip ýetenliklerini, bugüniň bayramçylyk howasyna geçmegine garaşanlyklaryny, ýöne mekteplerdäki maska talabyndan soňra howa ýetmezçiligi zararly huşuny ýitiren çağalaryny görüp özleriniň gaty tuhat bolanlyklaryny aýdýarlar. Bugün biziň üçin bayramçylyk bolmaldy. Biz bolsa çağalarymyzyň howa ýetmezçiligi zararly huşuny ýitirýänliklerini gördük. Şunumda aýtsak, biz klasslarda howa kadaly çalyşylmasa çağamyzy mektebe urudasymy gelmeýär. Kiçi ýaşly çağalara maska näme gerek ýok edip aýyrmaly ýa-da klasslarda arasynda howa çalyşyp durar ýaly şert töretmeli diýip Marly enatalar aýdýarlar. Galyberse de täze okuw ýyly ýurdun bilim we terbiýeçilik edaralaryna maska talaplary bilen başlaýan mahaly Mar welaýatynaky orta mekdepleriň ençeme mugallimleri kitap ýetmezçiliginden şikayet edýärler. Ýönüdiň öbür kitaplarda Azatlyk radiosynyň habarçysy orta mekdeplerde partalaryň we oturguşlaryň hem ýetmezçilik edýänligini, käbir mekdeplerde sınıp otoglarynyň ýetmezçilik edýänligini aýdýarlar. 2 okuwçuluk partada 3 bolup oturýarlar. Bir klassa adynyň 30-40 okuwçy okuýar. Şäher mekteplerine okuwlar 2 smenada 2 çalyşykda okudylýar diýip bir bilim işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şeýle-de Azatlygyň habarçysy Sebitde ençeme maşgalalaryň çağalarynyň okuw esbaplarynyň ýetmezçiligi sebäpli 1 sentýabrda mektebe baryp bilmänliklerini gurrun berdi. Mugallimler okuw barmadyk okuwçylaryň enatalaryna okuw esbaplary boýunça kömek ediljekdigini aýtdylar. Okuwçy mektebe gelse bolýar diýerler diýip bilim işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.